Salamat Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomoshaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň şuňky sanyna. Türkmenistan Eýrany ähli zerur kömegi bermegi teklip etdi. Türkmenistanyň medeniýet ministri ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 6-njy ministrler duşuşygyna gatnaşdy. Liverpool topary 20-nji çempionlygyny eglan etdi. El Clásico Barcelona topary Realy utdy we kubogy gazandy. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Eýran Islam Respublikasynyň prezidenti Masud Pezeshkiýanyň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Bu barada Watan habarlar gepleşigine bellenip geçildi. Söhbetdeşligiň başynda Türkmen halkynyň milli lideri Bendar Abbas portuny bolup geçen partlama zerarly öz adyndan, şeýle hem hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň adyndan goňşy döwletiň baş tutanyna we Eýranyň halkyna çuňur gynanjyny hemde duýgdaşlyk sözlerini beýan etdi. Türkmen halkynyň milli lideri Eýranyň ýakyn goňşy hökümine Türkmenistanyň partlama zerarly ejir çekenlere lukmançylyk we beýleki ähli zerur kömek bermäge taýýardygyny aýtdy. Eýran Islam Respublikasynyň prezidenti hoşallyk bildirip, şu çylşyryny pursatda Türkmen halkynyň milli lideriniň ilkinji bolup öz gollawyny bermek barada teklibini beýan edendigini bellädi. Söhbetdeşigiň dowamynda Türkmen halkynyň milli lideri hemde prezident Masud Pezeshkiýan iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň ösüşi barada pikir açdylar. Şeýle hem Sewit we halkara gün tertibiniň özara gyzyklanma bildirýän käbir meselelerini aralyp maslahatlaşdylar. 2025-nji ýylyň 25-26 aprelinde Medeniýet ministri Atagally Şamradowyň ýoldaşlygyna Türkmenistanyň wekileti ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň syýahatçylyk boýunça 6-njy ministrler duşugyna gatnaşmak üçin Türkiýe Respublikasynyň Erzurum şäherine boldy. Duşuň gün tertibine ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň düzümine girýän ýurtlaryň arasynda syýahatçylyk pudogyna hyzmatdaşlygy ösdürmäge we bermäge gönükdirilen möhüm meseleler girdildi. Medeniýet ministri Şamradow duşukda eden tarihi hem de medeni gymmatlyklara baý bolan Türkmenistan üçin syýahatçylygyň strategik ähmiýeti eýedigini belläp, ekologiýa we täsin tebigy mümkinçilikleri gorulyp saklanylmagyna döwlet tarapyndan uly üns berýändigini aýtdy. Mundan başga-da häzirki Türkmenistanda syýahatçylygyň ýurdun ykdysady ösüşiniň okguny ösýän pudoklarynyň biri bolmak bilen iş ýerleriniň döredilmegi, durmuş ykdysady ösüş we halkara hyzmatdaşlygy üçin güýçli iteri bolup durýandygy belenildi. Erzurumda syýahatçylyk boýunça ministrler duşugyna tejribe alşmak, ýa-da meseleler aralyp maslahatlaşmak we ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň sewtine durnukly we gülläp ösýän syýahatçylyk pudogyny ösdürmek maksady bilen hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan ugurlaryny kesgitlemek üçin möhüm meýdança bolanyny bellemelidir. Saparyň dowamynda Türkmenistanyň medeniýet ministri Şamradow bir neçe iki taraplaryň duşuklar geçirdi. Şeýle hem ministr Şamradow Türkiýe Respublikasynyň medeniýet we syýahatçylyk ministri Mehmet Nur Ersoy bilen duşdy. Duşukda taraplar Türkmen-Türk gatnaşyklaryny mundan beýlekde ösdürmek we medeni insanperwer we syýahatçylyk ugurlaryny hyzmatdaşlygy giňeltmek meselelerini aralyp maslahatlaşdylar. Angliýanyň Premier Liga futbol çempionatynyň 2024-2025 mövsüminiň çempionu belli boldy. Çempionatyň 34-nji tapgyryna Liverpool topary öz meýdançasyna Tottenham toparyny 5-1 hasabyna utup 5 ýyldan soňra täzeden çempion boldy. Şeýlelikde Liverpool topary özüniň 20-nji çempionlygyny eglan etdi. Bu ugurda Manchester United bilen Liverpool toparynyň öz goşly rekordy bolup her iki topar 20 gezek çempion bolmak başardy. Liverpool toparynyň baş tälimçisi Arne Slot hem rekord koydy. Ol tälimçilige başlan ilkinji mövsüminde çempion bolmak başaran tälimçileriň biri boldy. Çempionatyň tamamlanmagyna 4 hepde galanlygyna garamazdan ikinji orunna Arsenal toparyndan arany açmak başaran Liverpool topary 5 ýyldan soňra täzeden çempionlyk eglan etdi. Topar soňky gezek 2019-2020 mövsümde çempion bolupdy. Liverpool toparynyň Misirli futbolçysy Muhammed Salah hem rekordyň eýesi boldy. Ol Angliýanyň çempionatyny 185 golny geçirdi. Ol daşar ýurtlar futbolçylaryň hataryna çempionatda iň köp gol geçiren futbolçy boldy. Bu ugurda Argentinada Sergio Aguero'ny iza galdyrdy. Ispaniýanyň Şakuba urnak ýarşyň final duşugy El Clásico duşugy boldy. Ona Ispan futbolunyň iki ägirdi Barcelona bilen Real Madrid toparlar duşdy. Sevilla şäherine geçirilen duşukda Barcelona topary esasy beşleşi Real Madrid toparyny 3-2 hasabyna utdy we Şakubanyň eýesi boldy. Barcelona toparyny ýeňiş getiren gollary 28-nji minutda Pedri, 84-nji Torres we 116-njy minutda Kunde geçirdi. Real Madrid toparynyň bolsa
69-njy minutda Kylian Mbappe we 77-nji minutda Tchouaméni tapawutlandy. İspaniýanyň padşahynyň hem stadionu tomuş eden dowuşçugyny yeňiş gazanan Barcelona topary öz taryhynda bu arzuly kubogy 32-nji gezek gazandy we bu öz oşly rekordy boldy. Bu topor soňky gezek 2020-21-nji möwsümde bu kubogyň eýesi bolupdy. Real Madrid topory bolsa Ispaniýanyň şa kubogy 20 gezek gazandy. Mundan ozal 2014-nji ýyly Ispaniýanyň şa kubogy urnaky ýarşyň final dowuşçugyny Barcelona bilen Real Madrid toporlary dowuşupdy. Ine mehribanmış doklar. Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şuňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşigimizden innek sanyna görüşýänçek hoş sag bolun.